Hemmene de hayırlı akşamlar. Bugün biz İstanbul'un Balat etrafında Kırmızı Mektep dip adlandırılan mektebin önüne duruz. Bu mektebin tarihi 1453-1454 yıllara dayanıyor. Bärni Osmanlı İmperiyasının Konstantinopolis basıp alandan soň bärdäki Rumlary okumak üçin ýürüte perman çykarýar. Öz dillerinde bilim alsınlar diýip. Kızıl Mektep diýip adlandyrylmagynyň sebäbi bolsa, kızıl kerpiçler bilen örlendiği üçin Kızıl Mektep diýip tanalýan eken. Bu kızıl kerpiçler Fransiýadan gelipdir. 1454-nji ýylda gurulypdyr. Osmanlı İmperiýasynyň paşasy Fatih Sultan Mehmet Rumlar üçin gurup berýär. Anda da hala devam ediyor. Okulda eğitim. Şu häzirki wagtda da intihan bilim bermäne dowam edýär bu tarihi bina. Bäri İstanbul üçin ulu orna gelýär. Mühim. İstanbul'un tarihi üçin mühim. Yani Rumlar, Hristiyanlar bärde wagtynda bilim alypdyr. Görüşüňiz ýaly Fener Rim okuwdy diýip adlandyrylýar bärik. Häzirki wagtda Fener Rim okuwdy diýilýär. Ýöne halk arasynda Kızıl Mektep diýip adlandyrylýar. İň ýokarsy 40 metr bolup durýan ekeni. Giňişligi 3000 metr kub giňişliginde. Ýokardan göreňizde diýe bürgüdü diýe elemetdi. Bürgüdemek diýe bina. Ne sonuň ýaly. Gelin görüň tarihi bir binany göresiňiz gelýän bolsa, Balata gelip görüp bilersiňiz bärini. 600 ýyllyk mektep. Şu wagt gynansak da okuň içine, mektebiň içine girip bilemdok. Sebäbi sagadyň giýişligi. Biziň bir biraz giýjek alanymyz sebäpli girip bilmedik. Ýylda 2 gedek girip bilýäňiz bärik. Olam internet ulgamy arkaly bilet alyp ondan gelip girip bilýäňiz. Ine son ýaly galandan gelin görüň. Yine de tätin zatlary goýarys kanalymyza. Tätin bir ýollar duruşýat Dowkan bilen. Bu tarap beýik, bu tarap aşağı gitýär. Ya bundan bu ýoldan dogry ýüreseňiz deňize çykýaňyz Bogada. Haliç deryasy. Ine şu aşağı gidip berekesi çektin Dowkan böyle. Şu an mı? Şu an çektim. Az önce çektim. Bana diňe bir bärik geleňizde okuw görüp gitmäň, ýollarynam gezin, aýlanyň. Her ýolda tarihi binalar, tarihi mescitler ba Ama yokuş. Ona göre ýöne birazçyk dikirek. Diňiňizi alyp gelin. Yine indiki videomda yine ütköşük zatlar, ütköşük tarihi yerler goýarys. Sağ olun, hoş kalın. Yine karşımızda deňiz var. Berden ýörep, isteseňiz baly gidip bilersiňiz, nahar gidip bilersiňiz, aýlanyp bilersiňiz, ýa-da oturup bilersiňiz. Odan yerler, gelin görüň. Binalar tarihi, ýollar, atmosferasy ütköşük. Hem ýerde görüp bilmejeňiz zatlar var. Diýseň, odan yıllara göre arkitekturany işläpdirler.
Görüşüňiz ýaly pişiklerem ma berde. Pişigen gogorýan ben. Pişim pişläpdir. Aşgabatda işläpdir. Aşgabatda işlän soň İstanbul'a gelip dişläpdir. Gogoş golum da okan. Go mu? Size bir aýdym aýdyp bereýin. Ah İstanbul. İstanbul olalı. Neyse aýtmaýjam. Yine berde kafeler var, barlar var. Berde gelip kofyaňyzy içip bilersiňiz. Maskala bolup gelseňizem. Ya da bir söýgüliňizi alyp gelseňizem. Yayında mıyız? Yok. Berde restoranlar hemme zatba. Tramvayla gelebilirsiniz ya. Bärik tramvay bilen gelip bilýäňiz Haliçden. Bäri Haliç derýasy dik gitýär. Derýa da aslında aýlag bäriň göz baş. Geçelim mi? Hadi gel. Salam dostlar, Ýanky Gyzyl Mektepden şu wagt geldik Dowkan bilen. Nahar ýemine. Berde İstanbul Belediyesi'nin naharhanasy bäri. Deňiziň tarapyndan. Ýanky Gyzyl Mektepden asas düşüňiz soň garşyňyzda badyr bu naharhana. Naharlar hem ardan hem gowy. Ýa-da görkezler ýene-de naharlanmady. Dowkan bilen geldik, nahar ýemine görelen näil bolýar. Tagamlar nähili. İlk köşkatlar balık çorbasy aýdy getirdik. Dowkan senin ilkinci gedeki ýaňdan Daha önce çorba. geldim ben. Çorba. Balık çok yedim de hatırlamıyorum nasıl. Men birinci gedeki ýyjek. Türkmenistanda balyk çorbasy ýýärsem meňde hiç bilemok. Görelädir. Naharlar gelen soň görür. Söyledim mi? Ne? Haliç'in kıyısında diye. Ne? O deňiziň kenarynda diýdim ha. Karanlık ama şimdi görünmüyor. Şu wagt garançy çıkınca o. çekeriz. Ya o daşaryk çıkıp ýene video alars bärlerini. Barlak görüň ödüňiz. Bir de barlarlyk geldik var naharlaryny, zatlaryny öde mardan. Sebäbi bäri hökümetiň yeri. Galata külesi var, Galata diňi. Olam garşyňyzda görünýär. Soň Haliç köprüsü var, Haliç köprüsü hem görünüp dur. Biz şu wagt gyşta gelemiz soň içeride nahar berýärler. Ýöne ýazda Tomusda gelseňiz, daşarda deňiziň kenarynda naharyňyzy ýyp bilersiňiz. Ýok nahar ýejek geldiňiz, aýra bir kafesi var. Kafesine girip Türk kofyasy, çaýlaryny içip bilersiňiz. Ýa-da bolmasa tagamlaryny, dağıtlı tagamlarından dağıtıp bilersiňiz. Ediz illeşler ve tomaşaçylar. Hamur işi, börek, Börek, çörek. sigara böreği, Ondan kurabiye. yani gowy asuda adamlar kän däl gygyrýan ýok. Gowy yer edipdirler. Dowkan az önce birisiyle kavga etti. Kanka, Dowkan şöyle Allah aşkına ya. Az önce Dowkan yüzünü elini sildi bak. Yapılmayacak medeniyetsizlik. Başka diyecek bir şeyin var mı kanka? Gelin görün Gelin görün diye ha. diğerlerine. Yine görüşünüz diye Aynen. Al sen. Yok benim diyecek bir şeyim yok ya. Nasıl yok? Haritadan yerini koyarız. Kartadan yerini gör kadar söylediniz. Gelirsiniz. Gelin görün. Geliyor musunuz? Sprite mi verdin ki? Aynen gazoz. Yok bizimki de biz dolma vermedik ki. Enginar var mesela. Onlar da varmış. Başka ne mi?
Ayttık biz. Enginar. Enginar yok değil de. Yok şey mantar yokmuş. Ha. Balık. Teşekkür ederiz. Çeksene şunu. Şimdi görüşümüz yağlı balık çorbası. 3 köşük ilkinci yedek yiyen. Evet. Tagamına da bakarız. Bulan enginar değil ya. Türkmenistan'da bağım yok bilemem. Bulan saladımız. Makineyi sor. Görelim. Çek. İçinde ne ama? Mantar var. Kömelök var, balık var, Patates. Havuç. kartoşko, keşir, Şöyle limon sıkıyorsun böyle. limon. İçinde de koşman hala mokmena var. Tagamın üç kök ya. Un da var sanki içinde. Evet. İçinde un olma. Boğu çorba. Oo. Bağladın ilk görüyene. Ne abi bu? Paçanga. Paçanga böreği. Ha, Bizim evet. evet. Tamam. Bulan paçanga böreği. Tamam. Bir tane daha mı söylesin? Yarı yarıya yaparız ya. Neyse yarı yapalım. Tadına bak. Bu enginar nasıl Okan, iyi mi? İyi ben severim. Dene sen de. Enginar'ın tagamına bakalım. Beğenmemeydi yarayı mı? Sen mi? Sevmedin mi? Yok. Ne? İyi de beğenmemeydi ya. Anlamadım ki. Neye benziyor? Üç köşk burada da iken var. Ben düşünüp bilmedim tagamını. Sevmedim mi? Kapatalım. Yine ne harlamadı geldi. Atlan sana oturmayın bana. İlk görüyor hadi Okan bilen. Nasıl arış? Barlak görüyor ne harlamadı. Derdi bu medeniyetler kobi içen mi oluyor? Okan. Yaxşı. Buna barlak koyun. Çıkmayacak herhalde. Nasıl çıkaracağız tabii o? Ya şu uğraşma oturasım ya. O etlerin içi var ya, kılıl kan akıp dur bile. Okan sevmez ama. Etlerin içine koyup koyun. Kapatsana. Yine naharı çıktık. Bizim diyememiz Çutay. Bir doğru yürüyelim. Genişle. İstanbul Büyükşehir Belediye'nin tesisi, sosyal tesisi diktik ya abi. Gelin görün Tramvay geçiyor. Ardahan Yaman naharları. Boğukan öden ben ağladım. Ortağı olmalı.